Salam. Men bir ağaç hakikatim var. Size gurrun vereniydim. Men 19 yaşında durmuşa çıktım. Can yalcı oramın daydasının oğluna vardım. Men onun daydasını hemem ulu gıydın tanıyap. Şolary gowurup bardım. Yöne 40 gün gelin olup qaydyp geldim. Bir hepdeden soňam qaydyp bardım. 2010-njy ýyly. Akşam 7'lere yollaşım işten gelmeli. Yönünem çünür, ol gelmedi. Saat 8 olup baryaqa gaýnym men ýanyma gelip, meni kucaklap ağlap başlady. Menim ýaşajyk, gorkup näme boldy dip ýaşmagymy aşagyndan gürläpdirn. Olam yollaşym işten gelmez idi. Näme üçin idim? Olam ağlap, ol tutuldy, ol türmede dedi. Menim oň ýaldatlar bilmän soň öýdäkileri aýdaly, kakama aýdaly, ol tutturmaz. Gelir ýalydyr bir zat diýdim, olam ýok, hiç zat edip bolanok diýdi. Ol 9 aýlyk türmede bolar diýdi. Näme üçin diýsem, başga biriniň jazasyny çekýär diýdi. Bu zatlar ýalan ekeni. Ol öňüm 3 tapar türmäge girip çykypdyr eken. Olam 4-nji gider eken. Kakymdagy soň innese goýberçek bolup, olar gruppa boy diýilýän ogurlyk edýän ekenler. Şeýdip men 9 aý 2 ýaşadym. Gowramda çaga galypdyr, oglum boldy. Balnitsada her kimiň ýollaşy ýygynyň gelýär. A men ýygyndan diň hakym bilen ejem gelýär. Käwatym gaýnym menden soraýarlar ýollaşyň näze diýip. Gullukda diýär. Şeýdip oguljugym 40 çyldan çykardyk. Yollaşymam boşap geldi. 2001-nji oglum boldy. Soňam ýene 2002-de bir ýene tutuldy. Menim ýene çaga galyp 2003-nji ýylda gyýdym boldy. 4 aýdan soň geldi ýaşap ýördi. 2005-de ýene gowraly boldum. Gaýnyma aýtsam, aýyrt mundan adam bolmaz idi. Men haçana çelini size ekläýin dip maňa pul berip çagama aýyrtmaly etdik. Olam 2 dekeni. Onu da aýyrtdym. Sebäbi ýollaşymyň agydy hapady, işläni okdy. Gaýnym ekleýärdi, günne 40 manat o döwürler şonu tapyp bermeli. Tapmasaga murşdy. Öýümüz şeýdi 2007-nji ýylda. Men kakama aýrly soň çydaman ejeme äkit diýdim. Ejemem bolýa äkideýin ýöne ogluňy goý, gyýdyň allydy. Menim onu edip biljek dälip, gyýdymam oglumam alyp atam öýme geldim. Känwat geçmän gaýnatam geldi, gaýnym geldi, dogandyr bilen bir tapar men almagy geldiler, menim gitmedim. Soň gaýnymyň ýeki özi geldi, onda da gitmedim. Ýöne enesini görüp oglum däldirep aglap gitjek diýip aglady bilen gaýnym gidäýsin soň alyp gaýdarsyň diýdi. Menim bor diýdim de şeýdipem oglumy ugrutdum. Soň getirtdim. Ejemem käwat gaharlanyp gyýgyrýady. Menim gaterbet bolýardym. Bir hil çekinýärdim. Gara çykanymdan soň öz ataň öýünde ýat bolýan ekeniň şoňa gözüm ýetdi. Günlerde bir günim oglumy ejem bir zat diýip käýýäni ol gaçyp enesiniň ýanyna gidipdir. Aramyz epesilje var ýoksam. Enesi onu gowurýardy. Bilemok birinji agty bolandanmy näme dözenokdy. Gara onu gatylýarlyk saklaýardy. Gara ol enesiniň ýanyna gaçyp gidýär. Şol gaçyp gidýänine ejem maňa şu wagtdan 6 ýaşly çaýga gaçyp gidýän bolsa ulalaryny kakatyndan ýedili bolmaz, goý olarda bolsun diýdi. Menem ejem dogry aýdýar diýip dinledim. Olarda oglum maly, gyýdym bilen men ejemlerde ýaşap başladyk. 3 aýdan soň men işe girdim. İşläp ýörkämem men bir adama duşdum. Garadan bilen tanışdym, gowuruşdyk. Ol adam ejemiň ýanyna geldi, maňa söz aýdýanlygyny aýtdy, aşetdi. Şeýdibem men öňkü adamymdan kanun esasyna aýryşdym da bu adama bardym. İşimi täzeledim. Ol maňa 2 togly jaý alyp berip, şo jaýda şa günne ýaşap başladyk. Ýöne bir
aybım vardı. Men ona oğlumun varlığını hiç aýtmaýardym. Ahiri 5 ýyldan soň men ona bir sebäp bilen aýtmaly boldum bolen olam öňü ýokdy, oğlum innem bolmaz diýdi. Menem oğlumy aljak bolsam ol gelmezem, sebäbi olaýam olary öwrenişdi diýip pikir etdim-de şu günlerle ýaşaýardım. Gydym 10-njy klasda okuýaka bir gezek astanowkada bir oğlan gelip salam diýip gydymyň adyny tutup durgulen gydym serisi oğlum ekeni. Eje gün tanadym diýe, o doganym diýe. Şeýdip nomer berişip bular jaňlaşyp başlaýarlar. Arasynda meniň gürleşýän ýöne hiç maňa eje diýmedi. Diýmelem däl, men düşünýän. Men bilen sowukdy. Gat sowukdy. Bara şeýdip ol gulluga gitdi, gelip öýlendi, toýuna aýtdy. Gydyma gidäýi diýsem gitmedi. Menem ýollaşymdan çekilip oň toýuna gidip bilmedim. Baraýamda da men o taýyp barmagy güdümem ýokdy. Şeýdip oň toýuna barmadyk. Olam gydymdan gaty görüp bizi ähliýerden bloklady. Biziň bilen arany kesdi. Menem gydym çykardym. Innem ýollaşymam yaranok. Ol menden 12 ýaşda uly. Ýek özüm içim hümledip ýaşap ýörüm. Diýjek bolýan zadym oglum ýanymda bolan bolsa altyk süýüp ýaşardym. Hudaýa şükür soň oglujugum boldy. Ýaşymyň soňuna Allahan şoň jany sag bolup görjegi gowy bolsun. Ine men başymdan geçiren zatlar. Men muny gurrun bermegim bilen aýtjak bolýan zadym ilki ikinji durmuşa çykamda men bilen dogan garnaşlam menden ýüz döndürdiler. Soň gowy ýaşaýan görübüm birden gatnaşyp başladylar. Ha dogry iň bolmanyna ejemem. Kynunymda biraz sesim gataljady. Öňüm bolandan soňum bolsun diýipdirler. Soňum gowy boldy. Hemme dadym bar, işimem bar, öýmedem bar. Ýöne şu ýüregimdäki ýara hiç gaçan aýrylmaýar. Meni eger diňleýän bolsa, oglujugum men sözdümdir, men tanar. Elbette ol men başlamaz. Ýöne enne ol ullukan boldy. 25 ýaşly oglan tügülime maşgalaly zatly. Şonda da meni bağışlamagy islerdim. Dogrymy aýtsam, bağışlap bolmajak ýalňyşlyk etdim. Men ona gaty gowy düşünýän. Özümem bolsam bağışlamadym. Ýöne siziň kömegiňiz bilen men onu gaty gowy görýän maýdasym beýle. Egerde täzeden şo günlere gelsendim, men nerede bolsamam, köçede ýaşasamam, onu ýeke goýmazdym. Has dogry, gydym bilen oglumy aýyrmazdym. Men günämi Allah bağışladym. Gydym bilen oglum öňgürleşýärdiler, aýlanmaga gidýärdiler, syýat bardy. Ýöne şo toýuna barmadyk. Şondan soň ol hemme zatdan bir blog edipdir, hiç hil syýat ýok. 2024-den bäri geden ýerine sag etsin Allahan. Men ýekije gynanýan ýerim iki dogany, iki çagany aýryp aýrylykda ulutdum. Şonu hiç özüm bağışlap bilemok. Ýadyma düşdi, göwnüme jaý tapamok. Şunu ýazyp otur kamam sesli ağlap ýadýan bolen, kiçi oglum gelip eje näme bolýar diýip sorýar. Şeýdi ýa bolen şo döwür uluguljuğumam eje küýsändir diýip hasam gaty gynanýan. Çaw üçin eje mährinden gymmat zat ýok ekeni. Indi düşünýän. Men özümi hiç bağışlap bilemok. Men näde bir rahat ölüp bilerkäm diýip pikir edýän. Sebäbi ýaşymydan bir çene bardy, ulaýlak dogan. Siziň her bir gurrun berýän ykbalyňyzy diňläp, aglap, tolgunýan. Dünýäde başga-da ýalňyşan adamlar bar eken diýip aza çykan bolsa özüni köşeşdirýän. Size köp sag bolsun aýdýan. Men käte teatryňyzda da barýan. Aýda bir gezek diýen ýaly. İşiňizde üstünlükler ýar bolsun. Sag bolun. Size minnetdar.